Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Buistu ana wes-saatu kahataýni. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek şu iki barmagyny orta barmak bilen süýen barmagyny ummatyna gaşyn, jemaatyna gaşyn şeýdipdir. Buistu ana wes-saatu kahataýni. Hudaý meni pygamber edip iberdi, meň menen kyýamadyň arasy şu iki barmagyň arasy ýaly diýipdir. Bir rowaýatda-da şu barmaklary biri-birine degripdir. Ine şu iki barmak. Orta barmak bilen süýen barmak. Meň menen kyýamadyň arasy şijire diýipdir. Bir manasy arada barmak ýok diýdigi. Muhammet pygambaryň, aleýhissalatu wessalam, pygambarlyk berlenligi dünýäň ömrüniň ahyrynda diýdigi. Arada barmak ýok, arada bir fasyl ýok. Ýene bir manasy, orta barmak bilen süýen barmagyň uly-kiçiligi, uzyn-gysgalygy azajyk-da. Ine bir azajyk ýetmän galýar. Pygamberimiziň pygamberlik berilelligi süýen barmagyň ujy ýaly azajyk dünýeden-de galdy diýdigi. Ýagny kyýamadyň alamatynyň biri Muhammet pygambere pygamberlik berilmekda. Aleýhissalatu wessalam. Dünýäň ömrüniň ahyrlarynda. Bu zamanda ki kafirler-de bilýär, musulmanlar-a ozal biligli alamatlary bilen. Şu dünýäň bolup barşy basym bir zadyň üstünden barjakda. Bir başagaýlyk, bir bolagoýçylyk, bir gühür-şakyrlyk, bir agym-dönümlik, bir darganaklyk. Musulman kafir aşy zamanynda şony düýýä-da. Bir bulam-bujarlyk bolup barýa-da günbe-gün. Şo bir uly, uly bir azamat boljak, oňa kyýamat diýilýä-de. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özüniň mübärek zamanyndan aýtýar. Muny inşallah işdä dersine gireris. An Ebi Saidinil Hudri razyýallahu taala anh, Salla bina Rasulullahi sallallahu taala aleýhi we ala alihi we baraka we sellem ýewmen salatal asri binahar. Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ikindi namazy irräk okypdyr. Hamana şu güllüm üç ýarymda ikindi çekilip başlasa, üçe bäş-on dagy waka, üçde dagy ikindiň wagty mäkäm girýär-dä şu güllüm. Üçde ikindini mübärek okypdyr, aleýhissalatu wessalam, bize nebeni aýtýas. Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ikindi namazy irräk okypdyr. Ohm sahabalary üýşürip, mübärek hutba, gürrüň beripdir. Felem yeda şey'en yekunu ila kiyamis-sa'a illa ahberana bih. Ýene ýüz ýyldan palan padyşa geljek, ady palanydyr. Ýene 200 ýyldan palany geljek, höwre biderek adamdyr. 300 ýyldan palany geljek, müňlenji ýylda palany boljak. Tä kyýamata çeli her döwrüň ulakan-ulakan bir boljak gürrüňleriniň hemmesini Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sahabalara aýdypdyr. Atlaryna çeli aýdypdyr. Ýeke-ýeke kyýamata çenli ummatynyň içinde ulukan-ulukan agyr-agyr ýagdaýlary palan ýurt palan boljak. Ozal-da eşdensiňiz, tä Istanbulyň fetih bolup, musulmanlaryň eline düşjegine çenli mübärek hadyslarda bar-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam derman sözlerinde. Islambul diýip, şoň fethine çili Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň beşaraty bar. Ondan döwrede-de ila kyýamis-sa'a, tä kyýamata çili aýdypdyr kän zatlary. Hafizahu men hafizahu we nesiyahu men nesiya. Ýadynda saklan saklady, ýadyndan çykaran çykardy diýýär sahabalar. Ohm biz diýýär sahabalar Zol güni gözleýäs, gün ýaşyp barýa. Indi gün ýaşyp barýa. Agşam namazyň wagty golaýlap gelýä-de. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, okaýaýyn teberrik. Ela innehu lem ýebka mined-dunýa fima maza minha illa kema bakiýe min ýewmikum haza fima maza minh Rawahu-Tirmizi. Eý sahabalarym diýipdir. Gün ýaşyp barýar. Azajyk wagtdan gün ýaşjak. Dünýäň ömründen, şu jahanyň ömründen şo jüreçik galdy diýipdir. Jahanyň ömründen şo jüreçik galdy diýipdir. Ýagny, ýagny geçen ummatlarda, geçen pygambarlarda Bir gürrüň, pygamberlerden, ýok, hezreti Adamdan öňünçä bir topar ýagdaýlar ýeriň ýüzünde geçipdir. Olar bir gürrüň. Olardan öňünçä-de birki bölek kowumlar geçipdir. Olar bir gürrüň. Dünýäň ömründen gün ýaşyp barýar şu mahal diýipdir. Ahyrky döwürde diýipdir. Şu mahal aýdamzaka, Pygamberimiz mübärek öz zamanynda aýtýar. Indi bu mahala indi gün aýagyny ýere degiren wagty. Muny musulman kafir aňdy bu mahal. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň kyýamatyň alamatyndan aýdan zatlarynyň hemmesi boldy. Hudaý Taala hemmämizi içerlemiz bilen ahyrzaman fitnelerinden mahfuz etsin. Deçjal fitnesinden mahfuz etsin. Içerlemiz bilen Nebiýi Ekremiň mähebbeti bilen ýaşap, kyýamat mahşer meýdanynda Allahy Züljelal we Nebiýi Ekremiň mähebbeti bilen mahşer meýdana girmek hemmämize nesip etsin.